Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy hepdeligine öz garaýşyny beýan etdi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministriniň ornbasarynyň ýolbaşçylygyndaky wekiliýet New York şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň 4-nji terrorçylyga garşy hepdeliginiň çäresine gatnaşdy. Türkmenistanyň wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň ştab kwartirasyna geçirilen terrorçylyga garşy edaralaryň ýolbaşçylarynyň ýokary derejeli maslahatyna hem ekstremizmiň öňüni almak boýunça sewit tejribelerine bagyşlanan ugrdaş mejlisde çykyş etdiler. Çykyşlarda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk strategiýasynyň esasy ugrlarynyň biri hökmünde öňüne alyş çemeleşmesini ygtaldy. Türkmenistan häzirki döwrüň howplaryna garşy görüşde 4 esasy ugry illeri tutýanlygyny belledi. Türkmen tarapynyň çykyşynda Birleşen Milletler Guramasy terrorçylyga garşy komissiyanyň ýerine ýetirji direktoratasy, Birleşen Milletleriniň terrorçylyga garşy müdürligi, Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkezi, Ýewropa Howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we beýlek halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge ıgrarlydygyny tasdiklady. Dedi dünýäniň hem de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň bize agzap bolmakly hem unutmaň.